Ýigriminji jelese ders Sahih Buharydan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sahih Buhary'nin dersini Mufti Abdullah Merdani tabşyrypdyk. Otam o da bir sefer düşerligi derekli. Bijelese ýene meň öz boýnuma oklady. Seýi Buhary Ähli sünnet wel jemaatyň arasynda bir has bir makamly kitap. Esahul kutub ba'di kitabillah diýilýär. Ýani iň sehihderin kitap Kurandan soňram diýip ähli sünnetiň arasynda bir meşhur, makbul bir hadisi kitabymyz. Otam bu gije şol Imam Buhary rahmetullahi aleyhiň şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdanlaryny aýdan ahkamatlaryny, öwreden edebini, öwreden ahlagyndan, öwreden imanyndan, öwreden tertiplerinden ki şoňa sünnet diýilýär, şu geçenki dersleň yzyny alyp gaýdasym gelýärdi. Ýöne bir iki-üç gün da boldy, bir Hudaýyň minneti maňa bir gürrüň aýtdy, onda kefe elbetde men awwal-da eşitmeýän däl, eşidýän. Ýöne düýnüň gün şony biri maňa Bir form edip aýtdy, men hä şu gürrüňde öz jaýynda musulmana açyklamasy çyndan gerek diýip goýdum. O sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gürrüň bolanda o bir agyz aý Kurana molesek bizden edafa da bar diýdi. Sen şol sünnet sünnet diýip duň diýdi da. Şu Kuranyň aýtýanyny, Kuranyň içinde gelen zada amol etsek diýdi, biz diýdi kafi diýdi. Ine sünnet sünnet diýip sen sünnete agram berýän diýdi. Olam şo musulman doganymyzyň şu aýtýan kefi näme diýip şeý diýýä? Şo lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah düşünmän aýdypdyr. Şondan çim şu kef aýtýa şo. O namazy düşünmän okuýanlygy derekli şo kef aýtýa. Ýogsam her rekatda her günde biz Hanefi mezhep boýunça 32 rekat namaz okuýas. Her 32 rekatda da ýa Allah bizi pygamberleň ýoluna salyp doga etýär. Her 32 rekatda alhamda bar-a. Minen nebiýin we şuhada we siddikin we salihin. Şu en'amte aleyhim ya Allah şu nygmat berlen adamlaryň ýoluna salyp doga etýär alhamda. Şu nygmat berlen adamlar kim? 59-njy aýat sure Insan baryp okysaň, şola aw minen nebiýin, pygamberleň ýolunda sal diýip aýtdyň. Her rekatda Allah Taaladan diläp dur, ya Allah meni pygamberleň ýoluna sal, şehitleň ýoluna sal, siddiklaň ýoluna sal, solihalaň ýoluna sal. Emma çünki musulman şuny Namaz okuyanda bela nispet illa maşallah düşünmän okuýa. Näme diýýär? Aý biz diýýär, şo Kurana amal etsek de kände bar. Bilenak namaz okuýan namazynda şo namazy kesen Allah Taala hokmuny okuýarsyň. Şo namazyňda her rekatda ämin ýa Allah kabul et diýip, men pygambaryň ýoluna gitmeklige towfik ber diýip aýtdygyň şo. Hidaýet et diýip aýtdygyň şo. Gaýym sakla şoňa diýip aýtdygyň. O tarapdan näme şol Kurany düşünmänligi derekli şo gürrüň aýtýar. Aý biz Kurana bol etsek, Kurany düşünýär gelen adam bol etsek boljakmy diýýär. Ene şu form düşünýär ki bak Kuranda fakat Allah tebarek we taala meni Allah jelle jelaluhu diýen ediň, pygambaryň ähmiýetini, erzişini aýtmadyk galak edip aýtýar-da. Bilen ak pahyr bilýäňmi? Bilen ak ýani. Hadisi kitaplarda, dini kitaplarda gelýär ki Allah tebarek we taala bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem kelam hem raz bolup aýtşanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah tebarek we taala aýdan şekilde ya Rabbi Allah Sen adamy Sefiýullah etdiň. Ibrahim Halilullah boldy. Isa Ruhullah boldy. Musa Kelimullah boldy. Dawudyň eline sen demri eýni bir mum ýalak ýumşajyk etdiň. Falanyýa beýtdiň, falanyýa şeýtdiň. Ýa Allah, maňa näme etjek diýipdir diýýärdi Pygamberimiz. Onda Allah tebarek we taala diýipdir ki, Ýa Muhammedo, sen meniň habibim we seniň adyň hiç wagtda menden ta kyýamata çenli juda boljak däl diýipdir diýýär. Her ýerde meň adym bar, seň adyň-da bar diýip dursa zadan, azanda sen görýäň-ä, Eşhedü en la ilahe illallah diýseň, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah etmeli diýmeli. Bir adam la ilahe illallah kabul etse, emma Muhammeden Resulullah kabul etmese, oň imany kabul edilmeýär. Her ýerde Allah Taalanyň ady bar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem-de ady bar. Sen şu Kurany okyp göreňde, Allah teberek we taala imana gerek galanda şuň ähmiýeti beter göňde da. La ilaha illallah Muhammed Resulullah da. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Allah Celle Celaluhu de. Muhammed Resulullah Allah'nyň pygamberi. Ýani şoň tarapyndan gelipdir. Şoň tarapyndan gelen bolsa näme bolýar? Şoň aýtmanyna gel, şoň aýdanyny aýtmanyna gelipdir da şo. Başga bir zatdan üçin gelen zady ýok oň. Şu kadar ähmiýeti bar şoň. Kurany sen şu agtaranda Kuranyň aýatlarynda Allah teberek we taala muhtelef ýerlerde öz ady bilen pygamberiň adyny bileje getirýär. Aminu billahi we rasulihi diýýär. Iman getiriň Allah Taalaga we pygamberlerine diýýär. Atiullaha we rasulahu diýýär. Allah Taalanyň diýenini ediň we pygamberiniň diýenini ediň diýýär. Atiullaha we atiur rasul diýýär. Allah Taalanyň diýenini ediň we atiur rasul we pygamberiň de diýenini ediň diýipdir. Hawa. Jahidu ma'a Resul ma Eger aýaty ýadyma düşse. Iza qadallahu we rasuluhu diýe. Her bir tek Allah Taala hökmetse, pygamber hökmetse diýe. Şu suratynda. Tersliğinde geleni şeýle. Ve men ya'sillaha ve rasulahu. Her kim Allah Taala'ga ters dursa, Pygambere ters dursa diýýär. Bileje getiripdir. Ve men yuhadidillaha ve rasulahu. Her kim Allah Teala'ya tersleşse, pygambere tersleşdi diýýär. Ha. Ve men yushaqiqillaha ve rasulahu. Her kim Allah Teala'ya muhalefet tersleşse ve her kim pygamber bilen tersleşse. Iza qadallahu ve rasuluhu diýýär. Eger ribaň haramlyga belli bolduny diýýär, Eger şu riba haramlygy belli bolup el çekmeseňiz, fe'zenu biharbin minallahi we rasulihi. Allah Taalanyň jeňine-de amada boluň, pygamberiň-de jeňine amada boluň. Depdeňje depdeňje gelýär. Hatda sap-sary Allah tebarek we taala şeý diýip aýdyp goýupdyr ki, "Ve men yuti'ir rasul faqad ata Allah." Pygamberiň diýenini etdiň, Allah Taalanyň diýenini etdigiň diýipdir. Nägadar ýakynlaşdyrýar. Ve men yuti'ir rasul faqad ata Allah. Her kim pygamberiň diýenini etse, Allah Tagalaň diýenini etdi diýipdir. Şejir Allah teberek we taala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öz pak kelamynda ullapdyr. Ve ma atakumur rasulu fehuzu. Pygamber näme höküm etse şony tutuň. Ve ma nahakum anhu fentehu. Pygamber nämeden gaýtarsa şondan gewräňizi çekiň diýýär. Şu forum sap-sap. Bu däl ki Kuranda fakat Allah Taalanyň kelamy gelen bolsun. Belki Kuranda Allah teberek we taala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şu kadar ähmiýet beripdir ki, şoň aýdany meň aýdanym diýipdir. Ha, şoň aýdany meň aýdanym diýipdir. Hatda sap-sap aýdyp goýupdyr. 31-nji aýaty barda oky. Sure Bakaradan, Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý, eý Resul Huda şu ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah, eger siz Allah diýip bileňiz çyn bolsa, Allah Taala bilen muhabbetiňiz bolsa, Allany gowurýanyň çyn bolsa, çyn Hudaý diýip bileň çyn bolsa, näme ediň onda? Kän namaz oky diýmäpdir. Kän arada tut diýmäpdir. Kän zekat, zekatyndan kän ber diýmäpdir. Kän üşüriňden ber diýmäpdir. Kän sadaka ber diýmäpdir, kän haja git diýmäpdir. Ýok, näme diýipdir? Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý Resul Huda şu ummatyňa, eger siz Allany gawarýan bolsaňyz, eddaňyz bolsa ki men Allah Tagalaga muhabbetim bar, şu Allah diýip beren meň çynlygym, çyn çypba çynym bolsa, pes näme ediň? Fettebi'uni, ummatyňa aýt, meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düşsünler diýýär. Kuran kän okydylar diýmäpdir Hudaý Taala. Namaz kän okydylar diýmäpdir. Araza kän tutuldy diýmäpdir. Sadaka kän berildi diýmäpdir. Näme diýdi? Fettebi'uni. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyna tutuldy diýipdir. Yani. Hatta gürrüň mundan güýçlüräk edipdir Hudaý Taala. Ýerden ýerine Hudaý Taala öz pak kelamynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ähmiýetini aýtdy. Näme forma aýtýar? Wagty Hudaý Taala bilen pygamber siziň bir zadyňyza hokm etse diýýär-de, şeýdip toý tutmaly, şeýdip awdallanmaly, sakgalyň şijire bolmaly, balagyň ojre bolmaly, toýuň bijire bolmaly, ýasyň bijire bolmaly, hejabyň bijire bolmaly, saçyň bijire bolmaly. Ýasyň bijire bolmaly, jynazaň bijire bolmaly, gabrystana gitmäň bijire bolmaly, gabrystana kim gitmeli, kim gitmeli däl, azanyň bijire bolmaly. Sünnet namazyň bijire bolmaly, tähejjüdiň bijire bolmaly, tarawaň bijire bolmaly. Gidiber-de, näme bolsa, şu sünne ähli sünnet diýerler bize. Bize ähli sünnet diýerler. Bize ähli sünnet näme üçin diýerler? Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine taby bolanlygymyz gerekli diýerler. Amma Allah tebarek we taala Hiç bir imanly erkek adam, hiç bir imanly zenanaň haky ýok diýipdir Hudaý Taala. Wagty Allah Taala şeý diýip aýtýar, diňe özüň getirmäpdir. Pygamber şeý diýip aýtýar, aslan olarda ygtyýar ýok diýýär, ki men beýtjekkä, şeýtjekkä diýmeklige diýýär. Aýaty Kuranda okyp bereýin. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran. Eý-ýekûne lehumul hyýaratu min emrihim diýýär. Nagat owadan aýtýar Hudaý Taala. Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin hiç bir imanly erkek adama, hiç bir imanly zenana Izâ kazallahu ve resûluhu wagty Hudaý bilen pygamber şeý diýipdir, palan hokm edipdir, Eý-ýekûne lehumul hyýara ki şolaryň ygtyýary bolsun etjek diýmeklige, etjek ýa diýmeklige hiç bir imanly erkek adamyň, zenanaň ygtyýary ýok diýipdir Hudaý Taala. Bes, Allah Taala aýtdym hawa, idene pygamber aýtdy. Bes, şu ikisinden çykmaklygyň hakymda ýok ýani. Şije Hudaý Taala şuny gaýymlapdyr ýani. Hatda gorkuzypdyr. Sure-i Nuruň ahyrky aýatlaryny barda 65-nji aýat Sure-i Nurdan barda okyň. Rabbim Allah tebarek we taala gorkuzýar. Bu däki o men saňa farzam öletjek. Kuranam öletsek bolýar biz. Güýä ki şu forum düşünipdir ki Kuranda fakat Hudaý Taala men diýenim et diýip aýdan ýalak. Ýok, Kuranda Allah tebarek we taala gorkuzypdyr. Eger Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine görä bolmasaň, sünnetine ters ýaşasaň, sünnetine arka berseň, Allah taala le başyňa bela getirer diýipdir. 65-nji aýat ýa 63-nji aýat Sure Nur barda oky. Sure Nuruň ahyrragydyr. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýärler, sünnet diýip ähmiýet berenler, sünnet hakim diýýär-de. Güýä ki sünnet tamana bir başga bir kişiň aýdan ýaly, pygamber edipdir, Hudaý edipdir. Pygamber özüne hiç bir kep aýtmaýar diýanatda. Ve ma yentiku anil hawa. Pygamber öz hahyşatyndan keplänak. Pygamber nirden aýtýar? In huwa illa wahyu yuha. Şu Allah Taalaň eden wahyny Allah Taalaň aýt diýenini aýtýar. Wagt bolupdyr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hukmyň hakynda bir hukmyň hakynda şu tada hukm Allah tarapyndan aýat inmäpdir, ijtihad edipdir. Ýalňyşan ýerinde Hudaý tebarek we taala ştaň ýalňyş diýipdir. Ijtihadyň ýalňyş diýipdir. Günä diýen zady ýok ha. Haýsy bir ýerde pygamberiň eştadynda ýalňyşan ýerinde ştaň ýalňyş diýipdir. Pes onda pygamber eneme sünnet diýip zat goýupdyr, sünneti muakkede diýip hokm edip goýupdyr. Eger şolar ýalňyş bolan bolsa, hetmin pygamberimiz Allah Taala aýdardy, ştadyň ýalňyşdyň ha, munyň beýle dä ha diýerdi. Emma şu sünnetler ýeke ähli sünnetde sünnet bolup dur ahy. Şu sünnet bolup duran zatlaryň ähmiýeti şygadar göňde ki eger şu sünnetleri biz terk etsek, Allah Taala gorkusyň öde. Felýahzarillezine yuhalifuna an emrihi Olar eke pygamberiň sünnetine ters gitýärler, sünneti terk etýärler, sünnete garşy durýarlar, sünneti masgara etýärler, sünnete sosy etýärler. Olar gorksunlar, näme etjek ýa Allah? En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýdi. Ew yusibahum azabun alim. Allah Taala bir azaby dertnak berjekdi. Gaty güýçli azap berjekdi bu Hudaý Taala. Näme derekdi? Felýahzarillezine gorksun olary ki yuhalifun an emrihi şu pygamberiň sünnetine ters gitýärler diýe. Hudaý Taala Kuranda pygamberimiziň şu gadar ähmiýetini göňde galdyrypdyr ýani. Oňa sünnet beter ähmiýeti göňde. Belki biziň hiç bir ybadatymyz Sünnete görä bolmasa kabul bolmaýar ýani. Haýsy bir işde dagy. Hamana sen şu wagt ertir namaz yhlas bilen mesjide baraňda Allahu ekber diýip tehiýýetül mesjid oky. Allah Taala kabul etmeýär. Näme diýip? Çün pygamber şu zada okyma diýipdir sünnet. Ertir bilen ertir daň atandan soram tehiýýetül mesjid dogry däl. Ikindi namazdan soň sen Allahu ekber diýip dört rekat nefile dur. Hudaý Teala kabul etmeýär. Näme diýip? Çün pygamber sa nefil okymaly däl diýipdir. Haýsy bir etýän ybadatymyz sünnete mutabyk bolmasa Allah Teala kabul etmeýär. Şunça Hudaý Teala şuny Kuranda tabşyryk goýupdyr. Yani Felýahzarillezine gorksun olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýärler, başlaryna bela geljek. Kabul etme dursun o, başyňa bela geljek diýipdir Hudaý Teala. Hatda mundan-da güýçli. Gasam içip aýdypdyr Hudaý Taala. Gasam içip aýtýar. Imanlary ýok diýýär. Kimiň ýa Allah? Olar ki Hudaý Taalaň pygamberi bir hokm edende, şu pygamberiň eden hokmüne razy bolmany, aý el çeksen aýt diýipdi, şu sünneti masgara edip, sünnete garşy durýarlaň imany ýok diýýär Hudaý tebarek we taala. Ha, aýatyny men size aýdyp bereýin şoň. Inelekem Sure-i Nisa 65-nji aýady barsa oky. Nisa'da 4-nji para 65-nji aýatda. Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fima şejara beynehum thumma la yejidu fi enfusihim harajan mimma qadayta we yusellimu teslima. Fela we rabbike ey Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam La ýu'minun, iman getirmeýärler. Ýagny imanlary kabul däl diýdigi. Fela we rabbike la yu'minun eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun imanlary kabul däl hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum ta ki öz aralarynda kazy dawa düşende gürrüň düşende seni Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň getiren şerigatyna görä höküm etmesele olaň imanlary dogry däl diýýär. Summa la yejidu fi enfusihim harajan harajan mimma kazaýt ondan soňram seni Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şerigatyna görä hökm edilen hökme diýe hiç bir daryň direň bolmany we ýusellimu teslime jany dil bilen kabul edip turmasala Allah Taala näme diýýär Fela we rabbike la yu'minun eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam imanlary ýok diýipdir. Nagadar sünnete ähmiýet bar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň getiren şerigatyna görä Kurandan başga arada nagadar-ha zat bar, nagadar-ha hadyslar bar, nagadar-ha sünnetler bar. Şo Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň getiren şerigat boýunça biziň öz aramyzda gürrüň düşende, ýör şerigata diýlende, şerigata baryp-da, şo şerigatyň aýdan zadyna boýun kesip goýup-da, näme bolsa men kabul edip durmasaň, Hudaý teberek we taala imany ýok diýýär olaň ýani. Hazreti Umar razyýallahu anhu Syddyk razyýallahu anhu, Osman razyýallahu anhu Pygamber Husaýn ýanyna gezip ýörler, bilelikde Medinede ýaşap gezip ýörler. Bir wakyýa bolupdyr şonda. Bir wakyýa bolupdyr, bir ýehudi bilen bir adam musulman uruşýar. Onsoň bula öňçek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelýärler. Biri ýehudi, biri musulman. Oň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen keplerine gulak asýar. Haky ýehudiýe berdi diýýär. O muny turup gaýtýarlar. Indi ady musulman kabul eden agşany. Sen beý diýip aýtmadyň ki, şeý diýip aýtmadyň ki, falan diýip aýtmadyň ki, tewjih etjek bolýar-da. Kefi başga bir tertipde ýorjak bolýar. O şo gürrüň edip barşyna ýör gel Siddigiň ýanyna diýýär. Ebu Bekriň ýanyna baraýyn diýýär. Sen gawy aýdyp bilmediň pygambere diýýär. Men bir gezek bir baraýyn ýamaşadan diýýär. Oňa gawy açyklap düşündireýin diýýär. Şondan gelýärler Hazreti Siddik razyýallahu anhuň ýanyna. Ýamaşadan dawany orta atarýarlar. O şeý diýýär, o şeý diýdi. Oň Siddik razyýallahu anh gulak asyp dur şeýle. Oň gürrüň araşy-da geçýär-de, Pygambaryň ýanyna-da bardyk diýýär. Pygambaryň ýanyna baramasaň gürrüň ýok-da diýipdir. Pygambar hökmüdenden soraň. Ve ma kana li mu'minin ve la mu'mine hiç bir imanly erkek adam zenanaň iza kazallahu ve rasuluhu emran Allah bilen pygamber şöwre hökmetdi dämi? Ey yekune lehumul hiyara kişiniň ygtyýary bolsun, Allahda ygtyýar ýok diýe. Şu tamam boldy diýipdir. Pygamber aýdan bolsa razy bolmaly diýip. Şeýlemi hawa şeýle muna turup gaýtdylar diýip. Ýaňky ady musulman ýene-de gürrüň tapýar ýolda gelýär. O taýda beý diýip aýtmadyň. Omy şeýle şol gürrüň edip gelşine gelip Hazreti Omar razyýallahu anh öýlän ýör, ýör Omaryň ýanyna baraýly diýip. Ýör barsaň Hazreti Omar razyýallahu anh ýanyna gelýärler. Ýene ýaňky dawany orta atýar ýamaşa. O da aýtýar, bu da aýtýar, kefiň arasyna şeýle geçýär. Pygambaryň ýanyna bardyk ýa Omar diýýär. Pygamber maňa raý berdi. Şeýlemi hawa? Pygamber saňa raý berdi. Oturyň onda diýdi şonda. Olam şu öýüň ol otagyna geçip, perdäniň aňyrsyndan gylyjyny alyp, şu gel akynym şu tüýr depesine inderipdir ýaňkyny. Öldüripdir diýýär şony şu tada. Otam Medinede welwele bolýar-da. O, Muhammet öz ýaralaryny öldürdi, falan etdi. Muhammediň ýaralary öz ýaralaryny öldürýär, sallallahu aleyhi ve sellem. Derrew şu aýat inýär. Fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam, la yu'minun bulaň imanlary kabul däl. Hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum, summa la yejidu fi enfusihim harajan mimma kazaýte we ýusellimu teslima. Sen Muhammed Mustafaň eden hokmuna, getiren şerigatyna boýun goýup, jana-mal bilen, ýürekden ynanyp, kabul edip-de turmasala, bulaň diýýär, külle näme diýýär? Imanlary ýok diýip dur diýýär. Allah tebarek we teala kiminkini täýit etdi? Şol Hazreti Omar razyýallahu anhunyň şu eden marahym häkisini täýit etdi diýýär. Onsoň şu taýdan musulman doganlarym sünnetiň ähmiýeti diýanatymyzda beter göňde. Bu da dogry hökmü sünnet diýlipdir. Sünnet diýende bir iki form bolýar. Belki üç form bolýar sünnet. Bir bolýar sünneti muakkede. Sakgal ýala. Bir tutum bolmaly şey. Sünneti muakkede hökmü wajyp. Ýani haram diýip aýtdygy. Ondan bärde bir söz sünnetler bar, sünnetaý atdy. Sünnetaý atdyny atdy terk etmeklige ejazy ýok. Bir hawlukmaçlyk bolsa ejaza bar. Hamana eliň üç ýumalla. Bir daryň direňde suwuň ýok ýa bir hawlukmaçlykda bir tarapda ýuwanyň dehetiň bolýar-da. Şo-da bolýar hamana. Emma atdy terk etseň o-da günäkärçilik. Reddül Muhtarda gelýär. Bir sünnetler bar mustahap diýilýär. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Hamana näme ýok? Selle ýalak. Selle mustahap aga. Şuny geýmäniň boýnuna günäkärçilik ýok. Emma başga zatlar köp sünnet bolup gelipdir. Şu sünnet diýilýän zady terk etmeklige asyl diýen musulman doganlarym ýani ejaza ýok ýani. We hatda we de şejre Resulullah sallallahu bilen aýaty Kuranyň gürrüňi. Kuranda şu barmy Hudaý Taala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ähmiýetini, sünnetiniň ähmiýetini, hökmüniň ähmiýetini höwre güýçliden güýçli aýdypdyr ki, şeýle bir aýdypdyr, ýaňy aýtdym ha, imanlar dogry däl diýip dogrular. Imanlar dogry däl. Sen şu wagtda haýsy bir musulman sen şu wagt bir kep gürrüň düşende Ýör gideýin şerigata diýende, şerigata baranda basyljagyny bilip, ýör paska gitjek, paska gitjek, beýläk baryp, oň aýdanyna bara hem boýun goýsa, şol adamlaň imanlary ýok ýani. Şerigat baka, o datga razy bolmaklyk aslan dogry. Bir ýagdaýlar bolýar, şerigat bilen oturyşýaň, dat edýäň, hal bolanak. Razy bolşanakda hop çäň çäräň ýok, datga barmasaň bilýäň. Emma dat şerigat boýunça höküm bolup durka sen şu dada Sen aýaň başa bir çekmekde musulman dogan bi küllen imana ters zat ýa. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi-de şuny güýçliden güýçli tabşyrypdyr. Näme diýýär özi? Kullu ummeti yedhulunal jenne illa men aba diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Meň ummatymyň hemmesi jennete girýär. Illa men aba. Meger bir adam ki inkar etse diýipdir. Biziň aramyzda inkar kim etse, aý, ýa çeksene diýip biz inkar diýýäs-de. Pygamber näme diýýär? Sahabalar sorapdyr, "Ve men ye'be ya Resulullah?" Kim inkar etýär diýipdirler. Ony men ata'ani dehalel jenne diýipdir. Her kim men Resuly Hudaý itaat etse, pygambaryň diýenini etse, pygambaryň aýdan şerigatyna taby bolsa, sünnetlerine taby bolsa, ol dehalel jenne, o jennete girer. We men asani fekad ebe. Her kim meni Muhammed Mustafaň sünnetine ters dursa, Şu inkar eden adam diýipdir diýýär. Oň sahabalar şuny şu form düşünipdirler. Sahabalar şuny şu form düşünipdirler. Bir sahaba öý bejeripdir bilýäň. Öý bejeripdir şu zamanda Medinede başga öýlerden parhyrrak gümmet goýupdyr diýdi depesinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medinede aýlanyp diýe, birden gözi şu öýe düşdi diýe. On bir agyz bu kimiňki diýipdir, ony ýa falanyňky diýdiler diýe. Bes keplemet diýe pygamberimiz. Bir geň zat men ýazyp goýdum Sünen Tirmizide eý waý diýip ýazyp goýdum. Ýeň ýeňsäm ýapylan ýa şonda. Eý waý diýdim. O da näme? Pygamber Hudaýdan bir hadys okadym şu da dersiň başynda. Gerek bolup duran jaýyň salsaň sogaby da ýok, günäsi ýok diýipdir. O sogaby bolmaly da şoňy. Ýok sogaby ýok diýipdir pygamber. Gerek bolup dur sen indi. Özüň serpenagyň ýok, depäňden ýagyn ýagjak, öýüň ýok. Ýaşamana jaýyň ýok, şo ýaşamana jaýyň ýok bolup durka, şo jaý salsaň pygamber Hudaýdan şoň sogaby ýok diýipdir. Iň ked malyňyzyň aňrybaş teleke harç bolýan ýeri şu jaý diýýär-de. Şu daş ow şu zatlary bermek diýýär. Men eý weý pygamberiň aýdan kepini diýdim. Olam şonda ýaňky pygamberden bu kimiň öýi? Onda ýasy falanyňky. Pygamber keplemände gitdi diýýär. Ondan sonra pygamber öz mejlisinde oty ýaňky sahaba Gelýär aňyrdan. Essalamu aleýke ýa Resulallah. Pygamber şeýle şuny gördi diýýär. Külüm beýlege öwürdi diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ahlagy şum içdik-de. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir bir iş edende ýaranlaryndan şony söýmese, ýöne etek oklamarmyş kellesini. Külün öwrermiş ýüzüni beýle, beýlege öwrüldi diýýär. Oňa sahaba pygamber men görmedim diýýär. Şo olaryň ýürekleri ýarylyp barýar bilýäň. Ýöne pygamber narda boldy, Allah narda boldy-da. Allah narda bolsa dogry jähennem. Olar şo bolup düşünipdirler. Sünneti Resulullahyň söýmeýän zadyny eýni şol düşünipdirler. Aga, şu narda Allah Taala narda. Allah Taala narda betbagt boldum diýip. O zaman Peygamber Huseýn düşünmedim näme diýe. Men salamy aňlamadym ne? Bir gapdaldan geldi. Esselamu aleýkum ýa Resulallah. Sen şeýle göz beýlege urdy. Ýa Allah näme bolduka? Jan çykyp barýan. O zaman şondan ýandakylar sorady diýe. Peygamber Huseýn men salam alanak näme boldy diýdi diýe. Men näme etdim? Otam oňa ýuwaşjak da aýtdy diýe, şu jaý salypdyrsyň-a, şuny kim saldy diýip soratdy diýdi. Şeýdem hawa, duran ýerinden turup gitdi diýe. Baryp ýer bilen tekiz etdir ýaňky ýeri, öýi. Ýer bilen tekiz etdir. Soram gelip aýdan zat-da ýok-a. Ýa şol men şeýtdim hiç zat diýip ýatdy. Soram Pygamber bir wagtda aýlanyp ýaka, şu jaýa barýar, jaý salgyly jaýa. Hany bu jaý ýa Resulallah, şo gün geldiň sen salamyny almadyň-a. Şonda gelip külden nabut etdi öýi diýe. Pygamber Hudaýdan şonda aýtdy diýýär, iň kim adamzadyň malynyň harç bolýanyň teleki ýeri jaý diýip diýýär. Onuň üçin aslynda jaý salmaklykda bar-a. Şuny başardyňdan ýeňletmeli. Bir zatlar bolýar, döwlet seni mejbur etýär, kaşi gurmaly etýär, palança galdyrmaly etýär. Ola seniň çäräň ýok. Aşak tarapdan saňa bar ahim ýagyn urupdy. Sen hulasa muňa malat çekip izogam etseň, warak ursaň hop çäräň ýok. Emma gerek bolup duran harç etmeli-de. Şu bihut namazlar, bir zatlar. Şu zatlar hiç bir ýaşaýşa gerek zat däl ýaly. Şejere sahabalar şu bolup düşünipdirler. Ýani pygamber narda boldy, Allah Taala narda boldy. Indi pygamber näme diýdi? Kullu ummeti yedhulunal jenne. Olam sünnetiň mukabylynda näme bar diýdi anny? Sünnetiň mukabylynda bedgat bar. Ýani bir adam sünnete mutabyk ýaşamasa, şol adam bedgata mutabyk ýaşaýar. Bedgat döretýär-de. Pygamber sallallahu haýsy bir zady sünnet mutabykda bir öwreden bolsa, şo pygamberiň sünnetinden käneltmeklikde hakymyz ýok, kemeltmeklikde hakymyz ýok ýani. Sunan Tirmizide bir hadys okydyk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahaba salawat öwretýär-de. Bir sahaba pygamberiň salawat öwretýär. Şu salawatynda-da Es-salatu wes-selamu ala ala nebi diýýär. Pygamber nebiye salam diýýär-de. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadys ýa salawat öwretdi diýýär. Om o sahaba şunu tekrar etdi diýýär. Nebiň ýerine resul diýdi diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýok, şu men aýdanym aýtdy diýdi. Ýok, resulyň makamy göňde. Resulyň jüdägän şerigaty bolýar, Resulyň jüdägän kitaby bolýar. Resul bolasa 313 däne. Ýok, onda şol meň aýdanymy aýt diýdi. Ýani şi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu öwreden dogasynda-da şony üýtgetmeklige ejaze bermekdir ýani. Otam şo taýdan Saýy diýen bir kitabymyz bar, Şerhul Wakaýaň ha öz şerhi, şonda syrahadan geligili şu namazda okylýar, Allahümme entesselam we minkesselam, tebarekte ýa zel jelali wel ikram da, tebarekte we tealeyte diýendirler. Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh we şo tealeyte dogry däl şo diýipdir. Näme diýip, şony pygamber öwredipdir. Eýni şo pygamberiň aýdany ýaljak etmeli ony. Üýtgetmäne hakyň ýok ýani. Şo täze merkatda gelýär. Ke wagty jynaza namaza salam berilimi, hawa? Salam berse eliňi galdyryp doga etseň, günä diýipdir. Näme diýip günä? Çünki pygamberden jynaza namaz okypdyr. Jynaza namaz okýanda soram eliňi galdyryp doga etmeyapdyr diýýär o. Şu jynaza namazy artdyrmak şu diýipdir. Şu sünnet şu kadar ähmiýetli ýani. Şu sünnetden ýazan ýanda näme bolýar? Bedgat bolýar. Şo näme diýip, Pygamber sen ybadatyny üýtgetýärsiň-da. Sen peňke näme onda, matur näme baba? Peňke din näme maňa saňa? Matur da din näme, maşyn da din näme, küler de din. Bular ki din diýip edilen ahy. We bedgat diýenler näme de bolýar? We de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, şol ybadaty eýnen şoň aýdan suratynda etmeli. Allama Şami rahmetullahi aleyh bedgaty düşündirende awadan aýtdyr. Näme diýýär o-da? Reddül Muhtarda gelýär. Galyban Babul Imametde gelýär. Ma uhdise ala hilafil hakkil multaka an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ma uhdise ol bir zat ki döredilipdir. Ala hilafil hakkil multaka şu din diýip alnan zatdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden diýýär. Ýani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden bize haýsy bir zady din diýip, sogap diýip, ybadat diýip öwredilen bolsa, Ma uhdise ala hilafil hak, şo pygamberiň hak tertibiniň tersine bir zat döretseň, garşysyna bir zat döretseň, kemeltseň, kän etseň, şoňa bedgat diýýär Allama Şamil rahmetullah. Indi sen şu wagt şu zatlar sen hama şo sybraň başynda bir doga et diýýär hawa. Ma uhdise ala hilafil hak. Şoň tersine bir zat döredilipdir. Näme? Eliňi galdyryp sybraň başynda doga etmeli. Pygamberiň sünnetine ters. Şoň tersine bir zat döredilipdir bilýäňmi? Pygamber elini galdyryp doga etme diýmäpdir-de, ýok, pygamber galdyrmapdyr diýýär. Pygamber Hudaýdan şu jynaza namazyndan soň elini galdyryp doga etme diýen zady ýok. Galdyrmapdyr küllen. Hany hemmesiniň ulamalar näme diýýär? Günä şu diýýär. Näme diýip? Çünki pygamberiň ma uhdise ala hilafil hak. Şu pygamberiň döreden ybadatynyň tersine bir zat döretýäň. Ýa kemeltýäň, ýa keneltýärsiň. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Olam şu taýdan sünnetiň mukabylynda näme? Bedgat bar. O-da ulakam bir günäkärçilik ýa. Şurada hadise gelýär. Eballahu en yakbala amile sahibi bid'a hatta yed'a bid'atahu. Allah tebarek ve teala bir adamy ki bidgata mubtala ta zaman ki şu bidgatyny terk etmese tobasyny kabul etmez diýip. Şohy gürrüňde. Şu näme diýip o-da? Ne üçin şu gaty tutulypdyr bilýäňmi? Çonki sen sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tersine bir iş etmeklik bilen jedid bir din döredip duň. Jedid bir şerigat döredip duň. Jedid bir zat sogap diýip döredip duň. Jedid bir zat ybadat diýip döredip duň bilýäňmi? Şondan üçin şoňa ters diýilýär. Şondan üçin şoňa ters diýilýär. O zaman şo taýdan biz ähli sünnet şygadar sünnet möhüm zat ki her bir zadymyzda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem näme? Sünnetine görä bolmaly. Şodan Pygamber näme diýen aýdypdyr syrahatdan? We iyyakum we muhdesatil umur. Gaty gorkuň, gaçyň göwräňizi jedid ybadat şeklinde döreýän zatlardan diýipdir. Bu jedid penkow, maturow bu zatlar iş ýok pygamber. Bu zatlary entum a'lemu bi umur dunýakum diýipdir. Dünýe işiňizi özüňiz gowy bilýän diýipdir. Diniň gürrüňi we muhdesatil umur din şeklinde, sogap şeklinde, ybadat şeklinde ala hilafil hakkil multaka şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden ähli sünnet boýunça, Hanefi mezhep boýunça bir tertip döredilipdir. Şu bir tertip ýazylypdyr, şu ýazylan kitabyň tertibiniň tersine kemeltmeklik bilen, käneltmeklik bilen biraz döretseň, Inäleke Pygamberimiz we muhdesatul umur, täze jedid ybadat şeklinde döredilen zatlar bar. Şondan gaty göwräňi çek, o näme diýip? Fe inne kulle muhdese bid'atun diýipdir. Her bir täze jedid zat bid'at, sogap şeklinde, ybadat şeklinde dörese, şu diýip bid'at şu diýip. We kulle bid'atin dalale, her bir täze tapylan zat bid ybadat şeklinde gumrahy we her bir gumrahy da otda diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Mä uhdise ala hilafil hakkil multaka, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şu ybadatlarymyzda, sogap diýen zatlarymyzda, aýyny yslamymyzda şoň döreden, şoň getiren ýolunyň tersine kemeltmek bilen, käneltmek bilen biraz döretseň, şuňa diýeli bedgat. Peňki indi biziň dinimizde repti ýok. Maşyn biziň dinimizde repti ýok bu zatlaryň bolýar. Bu pygamberiň bir buň hakynda bize bir öwreden dessur ýok. Bula dünýämiziň umury halaýyn şuny edip bilämin. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Uzynça taýdan, hatda o-da şygadar şuňdan täkit ba, Sahih Buharyda hadys gelýär. Ertir kyýamat güni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bir topar ummatyny cehenneme garşy alyp barýarlar diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen dehet kylan jaýlary bar, agaryp durýar diýýär. Eýni atyň sekili bolşy ýalak Dehret kylan adamyň ýüzi-gözi, elleri, aýaklary eýni atyň tekili ýalak bar, ýyldyrap durýar diýýär. Bir topar ýaranlaryny Pygamber aleyhissalamyň jähenneme garşy alyp barýarlar. O sahaby, o sahaby, ýa Allah, bula meň ýaranjyklarym, bula meň ummatjyklarymdan, bulary nirä alyp barýaň diýlende, şonda Pygamber aleyhissalamyň öňünden Allah tarapdan nida gelýär, ýa perişdeler gygyrýar, Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Ýa Resulallah, sen bilmeýäň, bular senden soňra näme döretdiler diýe, ybadat şekilinde, sogap diýip, seň sünnetiňe ters, seň getiren şerigatyňa ters, bir zady kenel, kemeldip, käneldip, näme-näme döretdi, sen bilmeýäň diýe. Ýok, ýok zady döretdi bular diýipdir. Pygamberimiz näme diýýär? Suhkan limen gaýýara ba'di diýipdir. Daş bolsun ol adamy ki, meni Muhammede Mustafa aleyhisselamyň getiren ýoluny üýtgetdi diýe. Din manada, sogap manada, ybadat manada suhkan, suhkan limen gaýýara ba'di diýýär. Daş bolsun, daş bolsun ol eke, meni Muhammed Musanyň sünnetini üýtgetdi diýýär. Sünnet ýani şir musulman doganlarym beter bir möhüm zat ýani. Ha, onuň saf sada gedigli. Näme diýýär o-da? Hallat şefaati li ummeti. Men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň şefaaty meň ummatyma halal, wajyp diýen manada illa sahibi bid'a diýýär. Ähli bidgaty men şefaat etmeýän diýýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu şeýle möhüm zat ýani, bilýäňmi? Ha biz Kur'an amal etsek bolýar, baba. Kur'anda nagadyr ha täkit bar pygamberiň kefinden çyksaň başyňa bela geljek diýipdi. Sen oň günäň şoň oňana Näme diýşiň halap sünnet ýaşaýan Hudaý Taala ine 63-nji aýat 65-nji aýat sure Nur barda oky syrahatan felýahzarillezine yuhalifun an emrihi olar ki pygamberiň sünnetine ters ýaşaýarlar şolar gorksunlar en tusibahum fitnetun başlaryna bela geler bela nirden gelýär halap sünnet bolmadan gelýär halap şerigat bolmadan mı gelýär hasdan has sünnet Resulullah aleyhisselamyň tersine ýaşamakdan gelýär Gadymky ummatlaryň hakynda Allama Şatibi rahmetullahi bir dastan etýär. Enne rajulen min beni Israil ibteda'a bid'aten diýär. Geçen ummatlarda beni Israillerden beni Israiliň biri ibteda'a bid'aten diýär. Bir ibadet şeklinde bir zat döredip diýär. Feda'a en-nase ileyha feuttubi'a diýär. Adamlar şoňa garşy çagyrdy diýär. Pygamberiň sünnetine ters bir zat döredipdir, sogap diýip. Adamlar dawat berdi, adam muň yzyna düşdi diýýär. Wa ennehu lemma arafa zenbehu amada ila terkutihi diýýär. Fe nakabaha. Ondan aňlady diýýär, o meň eden işim sogap diýip durlar, bu pygamberiň sünnetine ters. Şo zamanyň pygamberiň sünnetine ters. Şerigata ters. Men näme etsemka? Toba etjek bolup, şu näşe süňk bar aşağıda. Çatlyk bar aşağıda. Näme diýýär şoňa türkmen dilinde? Şu çatlyga mun deşip, mundan zynjyr geçirip, osam bagdan atyp diýip ýalbarmaga durtýar. Hawa. Fadhala fiha halqa, thumma ja'ala fiha silsila, thumma awsaqa fi şejere, fe ja'ala yebki we ya'ju ila rabbihi diýýär. Ýalbarman durdy, ýalbarman durdy, ýalbarman durdy diýýär Hudaý Taala. Feawha, feawha Allahu ila nebi tilkel umme. Allah tebarek we taala şol ummatyň pygamberine wahy etdi diýýär. Kella tawbete lehu. Oň tobasy bolmaz oň diýipdir. Men oň tobasyny kabul etmeýän diýipdir. O näme diýip? Gufirellezi asabe min. O zamana fekeyfe bimen adalla minen nas diýipdir. Hoş şuny eger bagyşlansa diýipdir. In hem adam gomrah etdi diýipdir. Bu näme diýipdir Hudaý Taala. Gomrah eden adamlar näme etmeli diýipdir diýip bilýän. O zaman şu daýdan beter sünnetlere gaýym bolmaly. Her bir zatda sünnete ödäp durmaly. Her bir zatda sünnete ödäp durmaly. Suheyl ibn Hanzaliye radıyallahu anhu Hawa. Suheyl ibn Hanzali radıyallahu anh bilen sahaba. Adam. bir kemherf adamyşdyk. Şamda ýaşaýamyşdyk. Hezreti Ebu Derda, Ebu Derda radıyallahu anhu her wagtda şol ýanyndan geçende bir ehli ilim, ehli fazlymyşdyk. Onda ýa Suheýl, bu gün bize pygamberden bir kep aýtsana diýemişdik. O hem durup şondan pygamberden bir kep öwrenip gidermişdik. O hem bir gün ýa Suheýl, ylmyňdan bize peýda bersene diýipdir. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýe sahabalarynyň biriniň ady Horeým, Horeým gawy adam diýipdir pygamber aleyhisselam. Horeým gawy adam eger iki däne şonda Pis zat ba, iki däne ters zat ba. Şu iki zat şonda bolmasa horeým gawy. Näme etýä? Biri saça lokan diýipdir beter. Şoň saç nahaýadan şu gulaň ýumşajygyna gelip diýýär-de. Ha, şukundan geçmelilerden. Biri şoň saça lokan, bir-de topugyn basyryp gezýär diýipdir. Şu erkek adamyň eni, şu zenany namaz okaýanda näme birim topugy basyryp durmaly näde? Bagyşla, zenan topugy basyryp durmaly, ýok namaz okur diýýär-de. Eýni şu suratynda 24 sagatda sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şi Ke erkek adamyň hemişe topugy görnüp gezmeli. Bu erkek adam jan saglygyna beter şoň peýdasy geldi. Horeým gawy gawy adam diýipdir pygamberimiz. Eger şonda iki hyslat bolmasa, iki bir söýmeýän zady bar pygamber näme? Biri saçal okan we biri-de topugy batyryldy diýdi. Onuň Horeýme habar berdi. Derrew çykanyň we sahaba şunuň üçin diýýär. Derrew çykanym. Gaýçalakam saçyny kes hakanam balagyny etini kesip goýberdi. Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir awadan sünnetleriniň biri näme? Kesen topuň kökedik ya. Asyla baldyryň ortasynda bolmaly pygamber. Asyl baldyryň orta arasynda goýmuş, goýmuş pygamberimiz. Fein abeýte muny başarmasaň etegräk diýipdir. Muny başarmasaň muny etegräk, nahaýat topuň görnüp durmak musulman dogan. Şeýle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuny tabşyrypdyr ýaly. Ondan şu zadyň sünnete beter gaýym durmak gerek. Haýsy bir zatda sünneti yzarlaýly. Hezara ýek sünnet bardyr, hezar sünnet bardyr, kitap bardyr. Her bir zatda biz sünneti gözlesek bara, şo biziň dünýä ahyretimiz abady. 24 sagady sünnet bar. Erte sen şu ala daň bilen turýaň-a, turduň sünnet doga bar. Hawa. Turarkaň alaň gitmeli diýipdirler şerigat boýunça. Oturmaly biraz. Hatda şu gözüňi owkalamany öwretipdirler. Turanda eliň ýuwmany öwredipdir Pygamber aleyhisselam. Eliň diýipdir gije niräk barýarlygy bilde diýipdir. Aýak ýola girmäkäň sünnet doga bar. Aýak ýola oturaňda tertip öwredipdir. Tolaýaň ýaplaň oturmaly diýipdir. Ýuwunmany öwredilipdir. Çykaňda sag aýagyň bilen çykmaly. Çykaňda okymaly dogasy bar. Hamama girjek bolsaň okym ol dogasy bar. Çykaňda okymaly dogasy bar. Dähret başlajak okyjak başlajak bolsaň okymaly dogasy bar. Aýnadan gözläňde özüň okymaly dogasy bar. Sufraň başyna baranda okymaly dogasy bar. Sufraň ortasynda okymaly dogasy bar. Taamyň soňunda okymaly dogasy bar. Eliňi ýuwup durkaň okymaly dogasy bar. Şu zatlary öwrenmeli musulman dogan. Ýel ösende okymaly dogasy bar. Aý görnende okymaly dogasy bar. Ertir ala daň bilen gün dogýar, 20 dakika soňra göňe çykýar, güni bakyp okymaly dogasy bar. Hawa. Gije garaňkylykda bir gidende okymaly dogasy bar. Sefere gidende okymaly dogasy bar. Aýak ulaga münende men okymaly dogasy bar. Taýmyla münende, gämä münende okymaly dogasy bar. Haýsy bir ýagdaýda 24 sagatda sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şo zatlary biz öwrenmeli. Gije ýataňda, basyrganaňda etmeli dogalar bar. Oglan şoňa söhbetdeş bolmasaň, okymaly dogaň bar. Hatda şol nahaýy lähzesindeki şo şehwet suw gelip durka, şonda-da ýürekden okymaly doga bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öwretipdir bize. Şu zatlarda bereket bar, şu zatlary etmeseň, başyňa näme gelýär? Bela gelýär musulman dogan. Pes onda sünnetiň gürrüň beter ulakan zat. Bu biziň öz ulakan ähli sünnet ulamalarymyz tabşyrypdyr. Hasan Basri rahmetullahi näme diýýär? La tujalis sahibe bid'a diýipdir. Ähli bidgat bilen oturyşma diýipdir külli. Şeýle ki bidgatlar ýörtüp gezip ýarar-a. Ähli bidgat bilen oturyşma fe innehu ýemridu kalbek. Kalbyň meriz eder diýýär. Şun ýokaşýar da. Şo meň ýüregimde näme jezebe, näme iman, näme ahlak bolsa, size-de ýokaşýar. Sizde gawulyk bolsa maňa ýokaşýar, mende gawulyk bolsa size ýokaşýar. Sizde telekelik bolsa maňa ýokaşýar. Mende telekelik bolsa size ýokaşýar. Oturyşmaklyk kemale hemleşin dermen eser kert. Ve gerne men haman hakem ki hassem da. El mer'u ala dini halili diýip Pygamberimiz sallallahu Her kim öz dostunyň imanyna görä diýipdir. Dostuň näme imanyna, näme dinine sen de şo baryn diýipdir. Pesere Nuh babadan benşesto handan nübüwwet gum şut. Pesere Nuh näme gawy bilýär? Nuh aleyhisselam ogly näme gawy? Pygamberzada da, pygamberiň öýünde. Şol Nuh pygamberiň ogly, pygamberiň ogly bola-bola, pygamberiň öýünde terbiýe tapa-tapa, emma teleke adam bilen oturyşyp, Peseri Nuh babadan benşast, handany nübüwwet gum şut. Küllen marahim kafir bolup geçipdir. Sege ashaby kaf ol ashaby kafiň iti bar ahim. O näme etdi? Pe. Çan ruzi peý merdum gaşta adam şut. Näçe gün bir adamlar bilen gez, o da şo towsuna adamlaryň sany inşallah jennete girjek diýe bilýän. Bolsa şo taýdan marahim sünnetlere gaýym durmaklyk gerek inşallah. Um Molana Zekeriýa rahmetullahi aleyh de diýe, Fezail Sadakatyň 147-nji sefini baryp okydyň näme diýe? Her kim bilen oturşak bolsaň diýipdir, dost boljak bolsaň diýipdir, bäş sypat şonda bolsun diýipdir. Dördünjisi näme? Bid'ati ne başet diýipdir. Ähli bidgat bilen biz oturyşmaly däl, gatnaşmaly däl. Salam ber musulman doganymyz. Ýöne hodumany bolmaly däl. O goşulmak ki Hudaý saklasyn indi. Fakat oturyşmaklyk, her kim bilen dostluk ygtyýar etjek bolsaň, dördünji sypaty näme? Bäşiň dördünjisi bid'ati ne başet diýipdir. Ähli bidgat bolmasyn. Beraýyn ki bisebebi taalluk we rabita ba'u tersi mutaassir şuden az bid'at We tersi siraýat keren nuhusat hem başa. Ähli bidgat bilen otursaň, sen şondan mutäessir bolup, sen şoň aýtýanyna görä bolup, belki şoň ýüregindäki garaňkylyk-da seň ýüregiňe siňmeklik diýipdir, emkany bar diýipdir. Bidati sezawary ines, ol adam ki bidgat edip gezip ýör, şo şuňa laýyk ki eger bau taalluk hem başat, bura dostluň-da bolsa, baýat anda gat kert diýipdir. Kesmeli şony diýipdir. Näinki bau taalluk rabita pida kerde şebet diýipdir. Wagty ki sen görýärsiň dostuň ma, muhabbeti kalbyň ma. Emma sen ony ähli bedgatçy, bedgatlary ýoň etýär, bedgaty harç etýär, bedgaty am etýär, bedgaty sünnet ýalak tutýar, sünnet bilen işi ýok. Şol adamlar bilen salam aleýkimizi kesmäli, zahyry muhabbetimizi kesmäli, mejlise soramana baraýly. Elimizden gelýän haýyr-hasenat olara edeýli, emma şo bilen dost bolup oturyp turup gelmeklik musulman dogan aslen dogry däl diýýär. Bir sorag bolupdy men göreýin. Bu taýda men aýtdym ki sünneti terk etmeli däl diýdim. Ýöne diýipdir, bu taýda bir ýerde muşkil boljak bolsa diýipdir, mujibi fitne boljak bolsa diýipdir, sünneti terk edamaly diýipdir diýýär-de. We de ol sünneti ki sen şony terk etmeklige ejazaň bar, mustahap şu. Şu taýda näme Muhammed Ahun Köwseri, Erjahon tagsyryň hüjresini okaýan ders beren ussatlaryň biri. Bir wagtda menden şoň ders aldy, men ussatlaryň biri. Men şu mantaga gelemde diýe, men diýe bire mawlud jelesinde bardy diýe, Mufti Mehmet Tagi Osmanyň şägirtlerimiş. Mufti Abdulaziz Hanefi de ussatdy şoň şägirtleriniň biri. Muhammed Ahun Köwseri de Mufti Mehmet Tagi Osmanyň şägirtleriniň biri. Onda täze mantaga gelemde diýe, bire men sellem sallagyldy diýe yzyndan. O birde diýip bedgat mawlud jelesele bar diýe. O men de ustada name ýazdym diýe. Men dogry ustadyň öz agzyndan eşitdim. Muhammed Ahun Köwseri, bäş ugtaçy, şu wagtda omçal oturýar. Özünden birden soraň. Men name ýazdym ustada şeýle şeýle ussat, ştada şu rawajy bedgaty mawlud hany bar. Şuňa şereket etmeklige barmysaň saňa wähäbi diýip durlar, bir zat diýip durlar. Selläň yzdan sallamda saňa wähäbi diýerler. Men näme edeýin? Onda selläň ýygna, mawlud jelese barma ýöne diýipdir. Şo näme diýip, selle mustahap-da. Sen mustahaby terk etmäge saňa ijaza bar. Emma sünneti terk etmeklige sen ijaza bir sünnet bolup dur dämi? Sen her bir zat edende at dakýan millet at daksa daksyn. Hem mustahap ijaza bar da saňa, bilýäňmi? Hamana näme o-da? Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleý bazary men Kufene baramyzda gördük-de. Balagy bar, dog baldyryň ortasyndan. Mowlana rahmetullahi aleý Kufäni biz baryp görenimizde balagy dogry ortasyndan. Emma bazara gidende dogry topugyň üstünden goýýarmyşdyk. Näme diýip? Millet muny masgara edip dinden çykamyz. Musahap-da, ýöne musahaby terk etmäne ijaza bar. Bu tada Mufti Baýmuhammet diýip birimiz bar biziň. Ýaňky agyzly oba, Dehene diýen obada hawa. Keradan geçen ýerde Dehene diýen obada. Şoň özi maňa nakl etdi. Men ýa täze mantaga gelemde diýe, men o bir, bir nerm, aram adam, oňa bu sünnet, o bedgat falan etdi ýeremak men diýe. Ýöne bir sorasa aýdardym diýe-de. O ýöne özüm goşulamak asyl diýe. Bir nähli men goşulmaýardym diýe-de. Tam meýitine, topragyň başynda dogasyna, mowludyna goşulmardym. Ozam diýe, bim diýe, men daş töweregim aldy diýe ozam. Ýerli ýerli men gyssadylar diýe. Sen beýteň millet dininden gaçyrardyň, bu tertipde, bu jire bolmaly dä. Aslynda bir ahunçylykda da hakda daşyma aldy men diýe. O men bir şek etdim diýe, ýa Allah, meňki ýalňyş bolamasyn. Her ýerde aýdyp durlar. Awal otada alan tälim başga bir zat. Goşulmaga ijaza bermepdirler. Ne ijaza ber, kitap ijaza bermän o. Bizi men ýen ýalňyşýan nädir nädip? Mufti Mehmet Tagi Osmani men name ýazdym. Ussat şeýle şeýle. Ştada bir sürü adamlar bar, öz ehli sünnetimiz. Ha, etigadym biz bir. Hanefi mezhep özleri. Ýöne şi milletiň ana bedgatlary goşulmaly diýip aýtýarlar. Şuň hakynda seň fetwaň näme? Birçe hat ýazypdyr. Bed'atun se ijtinab karna farz-i aýn he diýipdir. Bedgatlardan gewräni çekmek farz diýipdir. Bes, boldy meňki diýip. Oň şo taýda marahim mustahaby terk etmäne hä ijaza bar. Indi bir zat bar-da, sen hop bir sen aýdyp bilmeýäň, diýip bilmeýäň. Hop sen indi bir tarap mubtala bolup dursuň, iki tarap mubtala bolup dursuň. Hop sen aňyrsy bir aýda, neňki 50 ýyllap aýtmaň gelmeli däl ki. Indi ýuwaş-ýuwaş aýtjak, maňa iki aýdan aýt sen. Indi ýollanjak bolsaň üç aýdan aýtsaň babajan. 50 ýyl bäri edip gezip ýör, haçan aýtjak muny? Başga ussatlaryň birine bir dastan nagl edeýin. Olakan ussatlaryň ýanyna bardym diýýär. Belus ussatlaryň biri. Olakan ussatlaryň ýanyna bardym diýýär. On sünnetden soňram diýýär. Üýşüp diýýär, doga etdiler diýýär. Şon farz namazdan soňra üýşüp bir doga etseň bar Hanefi mezhepde. Sünnetden soňram diýýär, öwrülip de doga etdi diýýär. Ymam de men diýýär. Oňa men etmedim ony, ýöne ussat ne etdi diýdim diýýär-de. Ussat ne etdi diýdim diýýär. Ondan bir aýdan soňram diýýär, ýamaşlardan şo ussadyň ýanyna geldim diýýär. Görsem diýýär, küllen diýýär bar ahim şony diýýär, terk edipdir diýýär. Oň ussat bu näce boldy diýdim diýýär, öňki süre gelende sen muny beýtdiň. Bu gezek näme etmediň? Onda öňçem adamlara mollalygyny düşündirmeli, otam aýtmaly diýdi diýýär-de. O sen mollalygyny düşündirjek bolup ýollanjak bolsaň bir aý bar, iki aý bar, bir ýyl bar, iki ýyl bar, neňki 50 ýyl bäri şeýdip gezip geldi, aýtjak aýtjak diýip aýtman gezip geldi. Ha. Şuna bir aýat Kuran okydym. Dagyk haýsy surada ýadymda ýok. Şu dogry Kuranymda düýn okydym aga, ýalançy bolmaýyn. Welew ittebe'al hakku ehwâehum lefesedetis semâwâtu vel ard diýýär. Eger hak, ýagny Allah Taala şu kafirleň, müşrikleň, bidinleň hahyşatlaryna, isleglerine görä Hudaý Taala şerigaty üýtgetmegi bolsa, şolaň hahyşatlaryna, isleglerine taby bolmagy bolsa diýýär Hudaý Taala, Asman ýer hemme fesada çekiler diýipdir. Allah Taala şo gudraty bilen, azamaty bilen, edermenligi bilen hemme zat şoňkyda. Hudaý diýip dur, eger men öz hudaýlygymda şu şerigaty ters men kafirleň, ýahudylaň aýdanyna görä zynany azat etjek bolsam, lawaty azat etjek bolsam, mährem namährem raýat etme diýjek bolsam, halal haram saýgarma diýjek bolsam, älem jahan fesat bolar diýip Hudaý Taala. Wagty Hudaý hudaýlygy bilen ähli hak Ha, ähli batylyň hawwasyna hawwa diýip-de goşulanda, älem-jahana fesat döreýän bolsa, sen hak ulama, sen iki hak okyp dursuň, sen iki hak hakkany ulamanyň ýanynda okyp dursuň, sen gelip ähli bedgata taby bolsaň, näme bolýar? Fesat bolýar-da. Eger şu ähli hakky türkmensara şol awwaldan zenanlaryň ýüzüni örtüp gezen-de bolsa, zenanlaryň ellerini deskeş geýdiren bolsa, awwaldan sünnetleri dogrudyran bolsalar, bedgatlardan göwrän çeken bolsalar, biz bu betbagtyýa galmardyk ýaly. Ir wagt nejat tapardyk biz ýaly. Ha. Şoň keşi ähli hak, ähli batylyň hahyşatlaryna taby bolup, ýuwaş-ýuwaş aýrar diýip ýa baba, sen ýüregiň ýarda köke-de, o saňa ynanmaýar kim. Ola saňa wehhabi diýip dur. Dos oglan başlada, adyny aýdyp bermäýin. Ertir namazdan sonra şeýle döwrüp salamlaşýandyr käsi metjitlerde. Käsi namazlar, käsi metjitlerde ikindi namazdan salamlaşýarlar. Ozam diýe men diýe Şonuň eýni hudl özi boldum diýýär-de, bir üç ýyllap-da diýdi. Üç ýyllap-da dogry şonuň özleri boldum diýýär. On bir gün diýýär, ejeme çörek gerek bolup diýýär, şo gün diýýär, howlukda irden gitdim, gözde-gözde halal eken, belli etdi ha diýdiler diýýär. Üç ýyldan soňra ama, baba ynanmaýarlar-da näme. Aga, ýa mar baş, ýa mahy başda şeý dämi? Ýa mar baş ýa mahy baş mar mahy bolmaýar ki. Ýa ýylan bol ýa balyk bol la. Ýylan balyk bol. Ýylan balyk Türkmenistan dogadan gözi ýa da şoň Bir däne balyk bol şoňa mar mahy diýerler biziň aramyzda. Hem ýylan hem balyk diýerler. Ýa mar bol ýa mahy bol la. Ýa ýylan bol ýa balyk bol la. Mar mahy dogry däl ki. Ýa beýle git ýa beýle git. Sen kim bilen muşkiliň bar ahyrynda? Hawa-da, bu da bir ulakan gürrüň-da. Ýani her kim mowludy kabul etmese kafir diýen ne bar biziň aramyzda. Düýnüň günde bir jawan oglan bilen üç nefer oturyp gürrüňdeş gürrüňdeş bolamyzda, sen dol Hanefi mezhep diýýäň diýdi maňa. Men näme diýeýin onda men diýdim. Kuran hadis waka sen näme etjek sen diýdi. Men Kuran hadise gezek galsa diýdim. Oň da ýanyna barsaň Kuran hadisden delil berýär, muň da ýanyna barsaň Kuran hadisden delil berýär, muň da ýanyna barsaň Kuran hadis delil berýär. Men Hanefi mezhep diýen diýdim. Näme diýip diýdim. Çon Hanefi mezhep fowky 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 tahassuslyň ylmy şo. Düşündirip bilýärmi? Kuranda hadisde men zahyr düşünýän bolsam, fowky fowky tahassuslyň, mutahassyslaň düzen zady şu aňyrda Ymam Azam rahmetullahi aleý sahaba bilen, pygambary iki gözi bilen gören bilen dyzbe-dyz oturyp, şolardan ders alyp, şo Kuran hadisi şoň düşünenine men ynanýan-da. Karar bolsa her kim öz düşünenine oturjak bolsa onda hepde bir jur bolar-da. Şu wagt şol gaýry mukalletler bar ahy. Şular iki Kuran hadis, Kuran hadis özlerine ähli towhid dakypdyrlar-a. Hiç ýerde biz ähli towhid falan diýmeýäň aga. Biz Hanefi mezhep. Hanefi mezhepde towhid-de bar. Bize başga zat gerekýä. Biz Wehhabi-de gerekýä bize, Osmani-de gerekýä. Aga biz Hanefi mezhep biz ýani. Bize başga zat gerekýä ki. Oňam şu wagt şu gaýry muhallatlar her kime klipi gerek bolsa men ibereýin. Delil bilen ýazygly. Kitabynyň adyny çelim aýtýar alymy. Akydada sekiz güruh bolupdyrlar. Şu gaýry muhallatlar bar-a. Kuran hadis, Kuran hadis diýip ýazar-a. Akydada sekiz güruh bir-birine kafir diýerler. Emma ähli sünnet wal jemaat Eş'eri Maturidi şol awwaldan aňyrdan Ymam Azam rahmetullahi aleyh kitaplaryndan düzüp bir ýol döredipdirler. Hemmesi bir-birine musulman diýerler. Hiç haýsy bir-birine kafir diýenok. Akydamyz bir aslynda ýani. Akydamyň any parhy ýok ýani. Bir juz'i meseleler bar, o da hiç zatda däl ýani. Düşündirip bilýärmi? Onam şu taýdan bu da näme nälekem dawa. Mowludhanede bäş zat bar diýýär. Kuran okylýar, hadys, salawat okylýar, dileg edilýär falan diýip. Bu bäş zat Kurandan sabyt. Her kimde muny inkar etse, bu da kafir diýýär. Mujtehit bolupdyr öz ýanyndan, nauzubilla. Ha. Mowludhany Hanefi mezhep boýunça bar zat, ýok zat däl. Kim hemişe gürrüňini aýtýan ki, ýöne ýyla birçe gün Mowlidin Nebi ýahyma, mowlud etdiler. Mowlidin Nebi pygamberiň bolan güni okylýar baba. Pygamber meni näsirap boldy? Pygamber näsirap dünýä geldi? Bir tarap geldi dämi? Şu bolan günü hoş boljak dämi? Şu bir bolan gün dogrusy. Şu bolan gününe Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Bütin türkmenleriň hemmesi şony kabul etýär. Mejmutul Fetawa, Hulasatul Fetawaň haşiýasynda, dördünji jildinde, 335-nji sefesinde şu Mowlud hanyň gürrüň edende, şirini paýlaýarlar diýýär, köke paýlaýarlar diýýär. Bu dogry däl diýýär. Köke paýlap men sogap gazanjak, dogry däl bu diýipdir. Näme diýip? Şoňki o zat pygamberiň eden zady däl-de. Häki Mä uhdise ala hilafil hakka barda, pygamberiň etmedik işini bar ki biraz döredipdirler. Pygamberiň tertibine ters. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär bilýäňmi? Men duşenbe gün araza tutman gawy görýän diýipdir. Näme diýip? Şo günde men dünýä geldim diýýär. Hop sen pygamber dünýä geldi diýip, sen eger pygamberiň edenini etjek bolsaň araza tutmaly. Size sufra ýazýaňyz. Dogry beýlesi beýlek dämi şoň? Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Pygamber Aleyhisselam men duşenbe gün dünýä getirildim diýipdir. Hop pygamber sen duşenbe gün dünýä gelipdir diýip haýsy bir Dawazdag Rabiýellewwel bir zat diý. Sen pygamberiň sünnetine mutabak boljak bolsaň sen araza tutmaly. Sen tersine gaýtam iýýäň, ondan-da kärräk iýýäň gurbanyň boýun başga günlerde. Dogry bolarmy şu? Huzuş taýdan inşallah taala ýani sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beter muhim mesele. Her bir zatda sünneti yzarlap durdy. Sünnet sünnet däl näce biljek ha munda aýdaýyn da. Sadajaga Hanefi mezhebi gözläň. Mezhepde näme bolsa bize dogry şu. Muhakkyk ulamalar bar. Hanefi mezhep boýunça bize fykh edip düzüpdirler. Şolar bize din şo, bize aýyn şo. Bize Ymam Azam rahmetullahi yzyna düşüp jennete gerek, bize boldy, başga näme gerek? Saňa jennet gerek dämi? Şu namaz, araza, zikir şundan maksat näme? Jennete girmeli. Ymam Azam yzyna düşüp jennete girseň bolýar-da, bize başga näme gerek näme? Şu Ymam Azam rahmetullahi mezhebinde näme bar bolsa, mujtehidin fil mezheb bar, mezhepde. Biziň mezhebimizde ýadyňda bolsun, 7 jamaat bardyr. Mujtehidi mutlak diýýär, o başda Ymam Azam, mujtehidi mukaýýet diýýär yzyndan. Ashabu tahrij diýýär, ashabu terjih diýýär. Ha, tabakal mukallidin al-kadirin falan diýip gürrüň berýändir. Ýedi tabaga bar. Ýedilensi kim? Biz. Biz edafa aňlamyzak şu kitapdaky bar zady size düşündirip bilsek han mollagymyz. Bütin türkmenistanyň ulamalarynda şeýle edafa dereje ýok. Okaýas biz ýaly okayıp durlar, bizden göňde däl ýani. Şo bütin şu türkmenistanyň hakyllarynyň içinde birden hafyzy Kuran tapmarsyň. Gadym tagtyrlardan hafyzy Kuran barmy? Tapmarsyň. Gadym tagtyrlardan bir ihanet etjek bolamak. Biziň okaýan zadymyz okaýasy şonuň köpüsi. Ne Buhary okupdyrlar, ne Muslim, ne Tirmizi, ne Sünne Sahi. Biziň okaýan zadymyz okaýasy. Bu belki biziň de okuyumuz zadymyz ol okaýandyr. Men onuň ylmyny ihanet eden zadym ýok. Ýani aýtjak bolýanym, şolar da bolasa biziň hetdimizde şuny aýtjak bolýan. Allah hepimize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.